Türkmenistanyň Libap vilayetinde döwlet edara karhanalarının işärlerinden ýene-de pul toplanýar. Bu gedek talep edilen pulun möçberi 200 manada barabar. Azatlyk radiosynyň Libapdaky habarçylarynyň sözlerine görä büdjet işärlerinden bu gedek talep edilen pul regionda düýbi tutulan täze şäherçeleriniň gurulşy üçin niýetlenýär. Işärler bu puly öz aýlyklaryndan meýletin kömek görnüşinde geçirmeli bolýarlar. Häzir bilim kanun goruju saglygy saklaýyş we beýleki büdjet edaralarynyň işärleri vilayetde golaýda düýbi tutulan şäherçeleriniň gurulşyna başlamak, beton işleri üçin diýip 1000 manatlyk aýlykdan 200 manat möçberinde meýletin kömek bermeli edilipdir. Bu puly bermedik işçiler we olaryň ýakyn garyndaşlary büdjetden aýlyk alýan bolsalar, olaryň işden boşadyljagy barada haýbat atylýar diýip regiondaky habarçymyz aýdýar. Ýene bir habarçymyzyň sözlerine görä yerli häkimetleriň şu günler ilatdan toplayan puly şäher gurulşyna kömek bilen çäklenmeýär. 27 sentýabrda geçiriljek gararsızlyk gününe taýýarlyk çärelerine 200 manat pul toplamak tapşyrylypdyr diýip Azatlyk radiosynyň Libapdaky habarçy aýdýar. Türkmenistanda ilatdan pul ýygnamak iýdiderli häsiýetde amalaşdyrylýar. Raýatlaryň ýylyň dowamında hökmany suratda tapşyrmaly pul serişdeleri döwlet medeniýetine abuna bolmak, şäherlere wadanlaşdyrmak, döwlet edaralarynyň binalaryny abatlamak, agaç ekmek, döwletiň garamagyndaky köpçülikliň çärelere gatnaşýanlary geyindirmek we enjamlaşdyrmak üçin toplanýar. Üstesine türkmen häkimetleri bayramçylyklar, sport çäreleri, ýurtda geçirilen halkara ýarışlar üçin goşmaça pul serişdelerini hem toplaýarlar. Ýa-ni ýakynda büdjet işärlerinden hatda Milli Gyzyl Ýarym Aý guramasy üçin pulun toplananlygyny habarçylarymyz habar berdi. Türkmenistanda orta mekdepleriniň okuwçylarynyň hem pul toplanýar. Mektep okuwçylary hususanda prezidentiň portretleriniň ýygy-ýygydan täzelenmegi üçin pul tapşyrmaga mejbur edilýärler. Mugallimler bolsa paxty ýygma goşun goşmak we özüne derek ekin meýdanlaryna adam ýebermek üçin pul tapşyrýarlar. Şeýle-de öz gasabyna okuw esbaplaryny satyn alýarlar we okuwçylaryny medeni çärelere gatnaşdyrýarlar. Libawyň merkezi medeniýet öýünde işleýän tanyşymyň sözlerine görä şol Türkmenawat şäherinde geçirilen we telewizionyada görkezlen Gurban bayramy üçin goýun geçi, ähli azyk önümleri üçin çykdyjylar şäher medeniýet öýüniň işärleriniň hasabyna geçirilipdir. Her bir işärden alýan aýlyklaryna görä 800 we 1,5 müň manat aralygynda pul ýygnalyp alınıpdyr. İşärleriň aýlyk geçirilen plastik kartlary ellerinden alınıp pul bermekden ýüze öwrenlere işden howulmak haýbat atylypdyr. Olaryň hatda siýasata garşy çykmakda aýyplanyp biljektigi duýdurylypdyr diýip habarçymyz aýtdy.